Tokman suratda bazarçılar üçün 2 sany oňa bolar. Davaran dowamyna erta toy suratyny düşmäge suratçyň ýanyna ýoldaýas. Suratçylar ertesi garaşýarlar, ýerň jany sag bolsun. Roza gelňem kärdaşyň Ulakan sag bolsun aýdýas. Ruhiýa gelňemizdiň doganlary, Bamra adamyň agdy bir doganlary, halalar, daýlar, emekler, emmeler aýratynlykda gelip ýaşamyň durmuş toýuny bagy takşam gutlap bermeňizi sizden haýyş edýäs. Bagtyýarlyk restoranyň adynyň hemde professional maksat studiýanyň ustad fotograflarynyň adynyň davaramyz münasibetli Bagtyýar ýaşamyzy Dörehal gelinimizi, Didar ýigidimizi şu ajaýyp obadan toy portret goşurdy. Bagtyýar özüçür. Ene joşuny saýdan aslynda maksat studiýanyň ustad fotograflaryny davara münasibetli. Iň ajaýyp obadan aýratyn toy sowgady. Bilelikde taýýarlanan düşülen ajaýyp obadan toy portretler goşurdy. Şowhunly şapak şalalyň adamlar hemme gutlaýar. Profesional maksat studiýanyň ustadlaryna, ägirtlerine sag bolsun aýdýas. Minnettar. Mustaqbal gutly bolsun toylar. Bamrada şugun bir siziň durmuşyňyzda ýatdan çykmajak şahatlykly gogun gelňem bilen özüňiziň eziz, mähirli irhalar, ýylyň bir toýly gününe gogunna ýarayan Didar ogluňyzy durmuş ýolyna bagyt ýolyny berýäňiz. Her bir enataň perzendiň oňuny iň ajaýyp obadan parzlarynyň biridi. Perzendi öýürmek, onu öýli işletmek diýe. Bugun Allah janar sallallahu aleyhi gelin var ya, döwletmen gelin bolsun. Döwletde gapyňyzyň odu bir girip külü bilen çykdyn agam. Sağ olun söz vereniz için. Birinciden yaşlar baktlı olsun. Özlerinden köpersinler. Eken bilen yengemem. İndiki yıl şu vaktlara nasip olsa aktık. Çocuklarına görsünler nasip olsa. Ekiz oğullar kızlar bol versin. Öyleriniz toyxana olsun. Zelema doğulların adına nasip olsa. Küçük soğuk adımız var. Şunu koşacak. Toylar olsun öylerinizde. Yaşlar baktı olunlar. Güler yüzleriniz olmasın. Özlerinizden köperinler. Salam aleyküm, uzaktan yakına gelen izmihmallar. Hoş gelipsizler. Ağa yenge. Bir sizin oğlunuz emez, bizlerin birinci yençimiz oğlumuz şu. Sizin avrayınız, Didar'ın avrayı, bizlerin avrayımız. Baktlı olsunlar. İndiki yıl şu vaktlara beşik toylarında oturalım nesip olsa. Baktlı olunlar, akıllı bol. Davay, toylar olsun. Didar, oğlum, gelinimiz emez, kızımız sen. Pozdravляем. Yenge, babşeke toylarım kutlu olsun. Nesip olsa indiki yıl çille toylarda oturalım. Geplen. Yaşları baklı olsun. Sizlerden pozdravляю. Didar, Zörahal bahtlı bolunlar, eke yenge. Toylar mübarek olsun. İndiki yıl şu vaklar ekiz beçeleri olsun. Ene sizden bak kutluman. Kadirli mihmanlar mene şulara koşulup nesip olsa şu gün kızımız köpeldi yine bir o kızımız nesip olsa bizlerin işimizden gelinemez kız olup gelsin Huday canım. Bir ankı gelinlerimde bahtlı, akıllı, başı aşağı, dili yumuşak gelin bol canım. Bizlerin gelinimizden kızım sen. Nesip olsa Huday canım bu şu vaktlara sizlerin oğullarınızın, kızlarınızın beşik toylarında oturmak müyesser etsin. Bamratcan oğlum, Ruhiye kızım, sizlere hem gelin mübarek olsun. Huday canım hemşe yaxşı günde yaşanlar. Mübarek olsun size. Özlerinizde akıllı oğul, akıllı gelin bol yetiştiler Huday canım. En yaman gülleriniz hem şunday olsun Allah can. Bir şowhunly şabak çalary, ýüreten doganlyň adynyň toy eýelerine, Bamra adamyza, Ruhiýa gelňemizde, döwlet başçylygynyň insanlaryň adynyň toy sowgatlar, toy serpaýlar goşulýar. Didaryň taýlary, halalary, ýeňeler bar bolsa, Ruhiýa gelňemizde doganlar gelýär toy merkezine. Yine bir akşamın hayırlı olsun daýlar, halalar, gutly bolsun toylar, janyňyz sag bolsun, Allah jan. Arsaqly maşgalaňyzda gowy günleri, toyly günleri beslenmegini tüýsüripden arzu edýäs. Gelin aýagy düşümli bolsun.
Selamun aleyküm kovum kardeşler ve dostlarlar, ana kudalar. Yine bugün bahtiyarlık toy mekanında bak toyunun şahidi ol oturumuz. Yine Rukiye gelin kutlu olsun. Neme kudakanı kuda. Ha, kuda Ankara'ya gitti. İlahim bunlar canı sağ ömrü uzak olsun, baklı olsunlar. Koç koç gelirler, koç koç oğulları olsun. Golan saçlı kızları olsun, baklı maşkalı ol geçsinler. Budan gelin ısıram mübarek olsun. Bir yurdumuza, ilimize düşünmeli maşkalı ol geçsinler. Daim hemen. Esselamu Aleyküm uzaktan yakına gelen aziz mimarlar. Didarcan, canım, yani yoldaşın kutlu mübarek olsun. Allah baktığınızı, tahtınızı versin, ömrünüzü uzak etsin, sabır kanagat versin. Nasip olsa bana şunda güzel restoranlarda kış çıkarıp oğul eğlendirip toy etmek Allah silerler müyesser etsin. Kudamama nevere gelin mübarek olsun. Giyavu mübarek olsun gelirler. Cihanı mübarek olsun. Allah uzak ömür versin sizlere. Sağ salamat olun. Nasip olsa şu sizlere 80-90 yaşlara girip şunda neverelerinizin öğlenen toylarında, kış çıkaran toylarında oturup şunda iyi içmek dostlarlarından Allah müyesser etsin sizlere. Hemmenize toy muratı yetirsin, toylarınız mübarek olsun. Yaşlar baktı bunlar. Bamıra gelin kutlu olsun. Lalamama, Rukiye ülke. Didar, futbolunu komandanın başlığı ol, özün futbolist. Nasip olsa bu yıl 9 ay 9 günden çille toylarda oturarlar. Babuş, ülke canım, gelin mübarek olsun, Dalapa, gelin mübarek olsun. Didar, baktı onlar. Nasip olsa bu yıl şu vakitler oğuldur, kızdır, çille toylarında oturarlar. Toylar kutlu olsun. Didar oğlum, gelin. Gelin demezsen bizlere kız bulup gel ilahim de. Baktlı olunlar, uzak ömür görünler, çağalı olunlar. Lalapa nevere gelin mübarek olsun. Babuş, sana kız, gelin demez, kız bolsun ilahim. Ayağı düşümlü bolsun ülke, sana yam. Kız mübarek olsun. Bitta kızın iki de bolu oturup da. Allah canım baktını versin biçelerin. İlahim, daima işte yaxşı günlerinle, geleli yaxşı günlerin şerigi bulup yüreli ilahim. Toylar mübarek. Kudalar silereyem, giyiv mübarek bulsun. Didar oğlum baklı bol. Gelinimiz emez kızımız. Lalapa. Nevere geleyim mübarek olsun. Kuday canın ayaklar düşümlüğüne bereketli hayırlı bir olsun. Üke sana yem. Rukiye. Gelin mübarek olsun. Gelin emez kızın iki de oldu. Babuş oğlum baklı bolunlar. İyi mübarek olsun babuşcan. Gelin diyeceğim olur adım ben. Didar ciğenim. Gelin kutlu olsun. Ayağı düşümlü olsun. Rukiye gelin kutlu olsun, mübarek olsun toylar. Giyiyor size kızınız tek olsun, ayağı düşümlü olsun. Kudalar silerim giyiyor kutlu olsun, mübarek olsun, toylara mübarek olsun. Ruhiye ülke babişkiyo gelin mübarek olsun. Toylaram kutlu mübarek olsun. Nasip olsa bulan çille toylarında oturmak nasip etsin. Özleriniz tek bir akıllı, en göreldeli maşkalların biri olup yetişsin. Kutluyum sizleri. Ruhiye ülke, gelin mübarek olsun. Babuş giyiyor silereyem. Kudalar silereyem giyiyor mübarek olsun. Hemşe güler yüzü olmasın. En baktlı maşkalaların biri bulup yetişsin. Ruhiye ülke, gelin mübarek olsun babuş. Gelinlemezlere kız olsun. Lalapa, neverelerinizin toyuna götürüp şimdi çevrelerinizi yapkarırsın şimdi. Nasip olsa. Didar oğlum baktlı ol. Ükecanların toylarınız mübarek olsun. Didar, поздравляю.
Didar gelin, baktlı bolunlar. Ruhiye, babış, toylar marek bolsun. Gelinin ayağı düşümlü olsun. İnşallah hemşe toyda oturalı. Dostlarlarınız yanlarınızda bolsun hemşe. Bir kichkinecik padarkamız vardı, şunu kovuşturmaga ruhsat etsinler. Aşkılan adının, doğulun adının yaşımıda toy soğudu kutlu olmanın tüysürümüzün ardu ediyen sağımcan toyda onları kutlu olsun, canın sağ olsun. Ehlim ihmalları şahatlıklı bağıtlı obadan gecede Bağtiyarlık restoranın bağıt münverine toy kecebetini bedeyen dövrümüzün edil yaşlarının ağ bağıtına niyetlenen toylu gecede şağıydı Zörükhal gelinimizin mehruvan doğanlarını, Beycanamızın edillerini, edil doğanlarını, taşıplar maşgalasını ədir toydu buramda teklif ederiz. Bağtiyarlık restoranın ağdı veri işgərlerine, yol başçılarına, video operatorlarımıza, fotograflarımıza, sunğudu işgərlerine toy eýelin adına sağ bolsun aýdýas. Zörükhal gelinimizin mehriban doganlary, hemde edil döwletbaşy mehriban insanlary, emekleri, emmeleri toy merkezine joşuny sadyň asyna sizi garşy alýarys. Bajalarım gelmeklerini haş ediyor şuradandı. Yürütü Didar'ın bajaları, bağıtlı toyluğunu durmuş toyun davarısının daha karşıyan pırtıdığını Beycanamız, Roza gelineceğimiz toy merkezine gelmeye haş ediyor. Doğanlar kutlu olsun toylamaz. Canın sağ olsun. Yeni bir insan köpeliğe oluşunuzu. Didar'ım devletli, bereketli maşgılağınızı. Anamdar oğlan olmağını, en bağıtlı, bağıtıyar giyevlen biri olmağını, körekenlen biri olmağını arzu ediyaz. Zöraha, Didar, batlı bolunlar. En yaman günüňizler şunukitek bolsun. İndiki yıl şu wagtalara nasip bolsa çille toylarda oturalyk. Batlı bolunlar. Zöraha, Didar, bahtlı bolunlar. En yaman günüňizlere şunukitek bolsun. Olya doğanın adındanam sizlere kutlaman. Bahtlı bolunlar. Zörahal, Didar, bahtlı bolunlar. En yaman günüňizler şununki tek bolup, Hudaýjan hemşe yamanlyk yüzüni görmeýin ýöreňler. Zörahal, Didar, menem hem sizläň bagtyňyzlar kutlaman. En bagtly maşgalaryň biri bolunlar. Dünýede kim bagtly bolsa sizler bolunlar. Hemşe güler yüzüňizler solmasın. Bir şoğulny çabak şalaýalmy ihmalar. Doganlar janyň sag bolsun, ýürete taýarlanan toy sogatlary, toy serpaýlary goşuma arzuly diýär. Mustaqiflaň arsaly ojagyny taşyplan döwletli, bereketli maşgalatyna toýlanýan perden toýlar münasibetli. Häzir toy eýler haş edýärler, ýürete dawara gatnaşýan mehmanlar şuň biziň perden toýlarymyzdan diňe süýjülükden taatmaklaryny hemde bagtyar ýaşamyzyň ak bagty hem şeýle ajaýyp deserhan naýbaşy süýjülük tortýar süýjü bolmagyny arzuwlap Bagtyarlyk restoranyň adyndan häzir toy merkezine deserhan naýbaşy süýjülük tortlary getiriler. İki tarap godalaşýan godalary hemde Bagtyar ýaşamyz Didar ýigidimizi özüniň saýlan eziz gelini şahydy Zörahal bilen birlikde toy merkezine garşylap süýjük tortuny kesip birek-birege onuň eji kakalary ýakynlygyna dadyrmaklaryny ähladymlaň toy stollaryny süýjülük tortlary goýlar. O ýaşamyz ak bagty hemşeýle süýjülük tortyar süýjü bolmagyny arzu edýär.
haktan gellik haka varyan yollu biz. Aralıkta barlı olun alayım. Zat çözmeyen döwrü qahar gadabın. Oy yürekler söhbetleşsin mulayim. Durmuşun süýjüsün tortun gözlemen. Süýjü bolýar, süýjän çağı akballar. Bir-biriň mehriňizden utansyn. Bir-biriň çigit göwnüni ýykýarlar. Sağçylykda tossun kowuşlaryňyz. Toyda tossun bele ýaşyl donuňyz. Bagtly günlüň suratlarynyň mydam dolup dursun. Telefonuňyz bire söýlüp hem söýüp ýaşamagy, bagtly durmuşda ýaşamagy, obadan ýaşamyda arzu edýär. Bamrada ağımızı, Ruhiye gelinizimizi, Begcan ağımızı, Roza gelinizimizi, yadıgarlık toy suratlarına düşen sonra perzentlerinin yanına, süýçülük tortlarından dağıtmak üçün çağırıyaz. Didar, inni gelaylı toy merkezine. Sonra şor sot verseniz. Sen şöyle ovadan, sen şöyle güzel, sen şöyle mülayim, şöyle mehriban. Sen ney güzel gıyb görmedim keniydi ya menin gözlerim bağlanmaqa. Nazarın okkimi yen qarşın acab, oturşun turuşun yürüyüşün acab. Asuda kalbimi bimata edin, asıllı hemdana sözleyişin acab. Eger günüm diýsem gaty görmezmi? Eger ayım diýsem gaty görmezmi? Ayım, günüm seni görse başager. Sana dünyam diýsem gaty görmezmi? Bahtiyar ýaşamyna obadan soýgusanyň aslana toy merkezine garşylanýar. Bir şowhulna çapak çalaýlymy ihmaller ýaşamyzyň hormatyna. Bagtly gejede ähli adamlar bagtly bolmagy söýüp ýaşamagyň arzuwlap şowhulny joşunly el çarpýarlar. Gelinje, gelaýyn. Bamrada gelin. Bejan ağamyz Roza gelinje öz perzentleriň ýanyna gelmek haýyş edýär. Çağaçyklar birazajyk gelinjeler ýanyňyzda saklaýyn, haýyş edýär. Diňe owadan ýaşamyz we eje kakalary toy merkezine galýarlar. Onuň Bagtyarlyk restoranynyň işgärleri, administrasiýasy toy şampanlaryny owadan ýaşamyň toyly gejesinde gün sahnaň merkezine getirýärler. Sen maňa näme üçin ýer sataşmadyň? Duşman nirde bolum ýer baharlarda. Saňa şeýle täreýi bakargynyp. Duşman bolum o ýer seherlerde. Sen maňa näme üçin ýer sataşmadyň? Çekerdime ýyllem çeken derdini. Tutuş ömür boyu gözledim ahir. Senney arasyga türkmen gyzyny. Sen maňa näme üçin ýer sataşmadyň? Dözüňmi, pıntıklandy özüňi. Her zadyň öz wagty bar sagady diýip gaýta alawladyň közümi. Hiçden hiç ýagşymy, ýa-da hiçden hiçmi. Manesin bilmän galym azara. Orta ýolly duşman ey perizadym. Nädip, enäp bildiň meni awara. Söýlüp bagtly durmuşda ýaşamagy tüýsürükden arzu edýär. El şarpalaryň mehmanlaryna obadan ýaşamyz özlerini bakyp söýüp kemale getiren eliz mehribanlaryna, eje kakalaryna süýçülük tortunda adyrdylar. Indi toy şampanlaryny içýärler, bagtly durmuşda ýaşan. Gül çemenlerini getirip beräjigim.
Bagçemenni. Häzir ýürüte şagydy. Bagçemen alasmany zygmak desturuny amala aşyryr. Taýlandar etler minnetar. Zörekal gelinimize Gülçemenleri gowuşurlya. Ene Didarjan özüniň döwlet başy Ediz mamasyna toy tortundan dadyrya. Didar gelaýynny. Indi birazajyk çağaçyklarym alyp savrmen gelinjeler ýürüte agalymyzyň ýanyna barmaklaryny haýyş edýäs. Öýlenmedik oglanlar hemde durmuşa çykmadyk gyzlar. Ona 3-den tanamaly bolýan, 3-den tanamaly. Birazajyk ýdrak füşäy, birazajyk ýdrak, aha. Ağam ogul toyun tutjokmy? Ogul toyun tutjokmy? Ýaşara ýol beräýli. Jigimjan bir ýeriň agyrdaýmy men garşydan? Aha. Zörekal eltip berjekmi, ýazykjakmy? Zırya, onu 3-den tany ýaz. Şu iki tane öýlenmedik mi ağam? Yo, üçüncü gezek. Stop. Arka üçüncü gezek bolan ağam. Yeke gezek öýlenmedikler var ha. Yeke gezek durmuşa çykmadyklar var. Genç toýdan akmente. Ýaşyra ýol beräýär, ýaşyra. Ağamjan, ýaşyr bilen dayanjymy da ha? Hanynda tany ýaz. 1, 2, 3 diýe. Yo, 3 diýende zyk goýur bolýar. Täzen tany ýaz. 1, 2, 3 diýende de zygmada täzen 1, 2, 3 Tanz edýär hemmemiz biletdi 1, 2, 3 Men aýanky çemenle tans etjek ýa-ni. Didarjan bagty bol, jany sag bolsun. Häzir bagtly toýly gejeň bilen tüýsürekden utlaýas. Sen eje kakan bugun begençiniň buýsançynyň çaqçagy ýok. Sebäbi sen ýaly mert oglunyň ýylhalar oglunyň barlygyna gowany sanlar eken tabarak başyna diňledik. Taýlan ýaryň bilen toý merkezine näder soýgaýdymyna ajaýyp obadan soýgu tansyna siz teklip ederiz. Meşhur aýdymçymyz estradamyzyň parlak ýyldyzy özüniň obadan soýgaýdym bilen Ahun Ahmedow. Вот видишь, как сбываются мечты, ты подарок от судьбы. Сошлись сегодня две звезды, я и ты. Ты слышишь, как бьется сердце в груди, и вся жизнь еще впереди. Мое счастье там, где ты. Так хочу я много-много-много ангелочек. Подари мне на себя похожих милых дочек, а для них опорой будет наш с тобой сыночек. Счастье это ты, и в нем твой почерк. Так хочу я много-много-много ангелочек. Подари мне на себя похожих милых дочек, а для них опорой будет наш с тобой сыночек. Счастье это ты, люблю тебя. Браво! Ахун Ахмедов, браво! Я делю свою жизнь до и после. Без тебя я не вовсе. Sen benim canım sevgilim, yüreğime
ангелочек, подари мне на себя похожих милых дочек, а для них опорой будет наш с тобой сыночек. Счастье это ты, и в нем твой почерк. Так хочу я много-много-много ангелочек, подари мне на себя похожих милых дочек, а для них опорой будет наш с тобой сыночек. Счастье это ты, люблю тебя. Dağı beyzanağı yaşır baktı olsun. Azadağı baktı olan. Так хочу я много-много-много ангелочек, подари мне на себя похожих милых дочек, а для них опорой будет наш с тобой сыночек. Счастье это ты, люблю тебя. El Şarpalı'nın mehmandır. Meşhur aydım Şemil Ahun Ahmedov. Ne de varamız münasibetli yürütü. Haşırı kuray kısanı özü bir aydım haş ettiler. Tansaman aydım bilen. Ahuncan yürü Allah. Anacan oynan bugün toyumda, Yine ecel örüşü. Kıvançın gizli görüş oyumda. Dasta dasta gül diray, hammasi sizga beray, siz faqat oynab bering toyumda. Hey dasta dasta gül diray, hammasi sizga beray, siz faqat oynab bering toyumda. Ona dardga shifo so'zlaringiz sona, mehr to'la ko'zlaringiz sona, nurli nurli yuzlaringiz sona, jonim ona. Dardga shifo so'zlaringiz sona, mehr to'la ko'zlaringiz sona, nurli nurli yuzlaringiz sona, jonim ona. Otalarımız aman olsunlar. Sonra gerek. Yürütü ecelerimizin hürmetine. Ecelen canlar sağ olsun. Sözleri bol şeker onamda, bolasın maqtaydi har qadamda. Borligim bonam deydi, yolg'iz bir donam deydi, sizdayin mehribon yo'q olamda. Hey borligim bonam deydi, yolg'iz bir donam deydi, sizdayin mehribon yo'q olamda. Ona dardga shifo so'zlaringiz sona, mehr to'la ko'zlaringiz sona, nurli nurli yuzlaringiz sona, jonim ona. Ona dardga shifo so'zlaringiz sona, mehr to'la ko'zlaringiz sona, nurli nurli yuzlaringiz sona, jonim ona. Davlatim atam var, davlatim atam var, ah mening mehribon onam var. Yanımda yürerler, yanımda yürerler, meni yaxshi ko'rarlar, akam var. Hey davlatim atam var, davlatim atam var, ah mening mehribon onam var. Yanımda yürerler, yanımda yürerler, meni yaxshi ko'rarlar, akam var. Dünyadaki mening yaqin insonlarim, eng yaxshi kunda yonimda en insonlarim. Dünyadaki mening yaqin insonlarim, eng yaxshi kunda yonimda yurgan insonlarim. Kuyovona baxtli bo'ling.
insanlarım dünyadaki beni yakın insanlarım en yaxşı günde yanımda turgan insanlarım Parang romal başında Gencim meri kaşında Parang romal başında Gencim meri kaşında Neçe yaşında Neçe yaşında Alemlerin başında Alemlerin başında Gel desen gelemem Dur desen duramam Gel desen gelemem Dur desen duramam Gitti sen gidemem Gitti sen gidemem Sana kurban olamam Sana kurban olamam Bedene seyrese Kırpanadı kapas Köçeye çıkma didarcan buradı ayaz Cıratsan 15'ine birden tut Cıratsan 15'ine birden tut Birisi yetkende canım 14'ü zabaz Birisi yetkende canım kalganı zabaz Aralan gürülün gör İnelen gürülün gör Aralan gürülün gör Ortada açılan gül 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 Şabaskın turnama Gülki yolu yollama Şabaskın turnama Gülki yolu yollama Yurtumuza bir geldi Yurtumuza bir geldi Ülkemizi korlama Ülkemizi korlama
Rahmat. Ahun Ahmet, bir çabak çalayla. Rahmat. Didaja tekken yadım o bugün. Ne? Zörökal. Eylik toylara varını Didar'dan haberdar ol. Esa var mı ol? Stanz yok tekken. El çarpalıyın. Bamra adamıda. Ruhiye gelmese ne şey karıştınız burada ne şey? 24 yıl el çarpalıyın. Hasıl bolyanın önüne gelmese. İndi gonuňdaky edil geliniňe toy ýaglygyny, toy donlaryny, toy serpaýlaryny geydirmäge ruhsat edýäs. Bir döwran aşaýly, Didarjan toy merkezine bar. Ahun Ahmedow, ölen aýdym sadar diýär. Şişene zergerge birdim, şişene zergerge birdim. Şişeler tarttım ana, bir koluma şam alama, bir kolumga şam çıraq, bir kolumga şam alama, bir kolumga şam çıraq, şam çırağını yanganeden, şam çırağını yanganeden, yonlagani yaxshiroq, bevafo yora bo'lganidan, bo'lmagani yaxshiroq ey yov. Bevafo yora bo'lganidan, bo'lmagani yaxshiroq ey yov. Ruhiye gelmese, toy donunu geydiren. Qaynona kelin bo'lsin parvona, qaynona jon qaynona kelin bo'lsin parvona. Garsiz qovoq quysangiz yetti olam bayrona, garsiz qovoq quysangiz yetti olam bayrona. Hay hay o'lan jon o'lan, o'lan siz yor yor, hay hay o'lan jon o'lan, o'lan siz yor yor. Va'dasida turganek, vafoli qiz yor yor, va'dasida turganek, vafoli qiz yor yor. Kızıl kızıl xorazlar xirmondadur yar yar. Kızıl kızıl xorazlar xirmondadur yar yar. Uylanmagan yigitlar armondadur yar yar. Uylanmagan Didarjon armondadur yar yar. Gadoyingman, yana gadoyingman, qurboning bo'lay ey go'zal jon. Hay hay ulan jon ulan, ulan kız yar yar. Hay hay ulan jon ulan, ulan kız yar yar. Endi gel şu günlere, hoşa oğling bo'lsin yar yar. Endi gel şu günlere, hoşa oğling bo'lsin yar yar. Köp sağ bolsun aýdýas, Ahun jan sağ bolsun. Indi mehmanlar Bagd döwran birazajy kengirä açaýly haş edýär. Diňe ýaşlar galýa toy merkezinde, Didar hemde Saylan ýary Zörökal toy merkezinde galýa. Didarjan bäri gaýlanay. Edilýän däpde suragora ýürüte, dawaran baş gahrmanlary toýly pursatda ýylyny, gününi şeýle ajaýyp obadan arsally bereketli Bagtyýarlyk restoranyny üýşürip urudan toy-toyran Mustaqifler maşgalasyna taşyplyň döwleti ojagyna hormatlap sarparak gelen iýleşmede de toy eýleriniň adyndan şeýle toylardan, gowgullardan ýetirmegini, ruhiye gelinjemde Bamra dagymyda döwletmen gelin bolmagyny, Roza gelinjemde Begjan agymyda ogullar hatarynda görülmegini tüýsürekden arzuwlap, toylarymyza badarga sözlerini aýdan ýerseýlegli Baba kulagymyzy toy merkezine şagrýas. Bamra dag gelen Begjan aga Türkmenni ata razy, Hudaý razy diýär häzir. Iki gudalar jem bolup ýürüte. Agul baba daýymy joşunly ýagdaýda ýaşamyň Bagd durmuş toýlaryny jemläp durmuş ýoluna ak pata berer. Toýly günler kän bolsun. Qadırlı, hürmetli toya gelen aziz mehmanlar, mana bugün toyumuz yaxşı ötdi. Tamada size hem rahmet. Mana bu aydımsan sanatkarlarımız avazına avaz koşulsun. Buların bir Türkmenistan halk artisti olsun. Mana bu toy mekanının hizmetkarlarına Allah can uzak ömür versin, yaxşı hizmet ettiler. Qadırlı mehmanlar, yaşlarımıza mana baxt yoluna uzadıp oturupmiz. Allah can buların baxtını, taxtını versin. Yollarını, hak yoldaşını hak etsin.
Mana hazır yana bir zat aytasım geladi. Mana toyumuz qutaran yok. Toyumuzun ikinci kısmı nasip olsa Kerpiç Zavod Ovası'nın bahar restoranına borasılar. Ben teklif edemem. İlahi amin. Allah bunları koşup da koşandan koşa karasın, bahtlı, tahtlı, öylü, ocaklı olsun. Yine ilçille toylarda oturmak Allah hemmemize müyesser etsin. Hemmenize Allah'can toy muratlara yetirsin. Amin. Ya Rabbil Alamin. Allahu Ekber. O nähli mehmanlar bamır adamın ruhiye gelmezemden dövlet oğuğuna toylun ikinci tapkırına çağırıyat. Yine de arkadağlı kahraman serdarımızın sayesinde diyarımızın çağrı küncünde toylarda duruşu yanacak. Hoş sağ olun. Didarcan, baktlı ol. Davranı kirağalı bahar bahar oynasın. Davranı kirağalı didar kem oynasın. Karsek çoli ama halak oynasın. Karsek çoli kanı karındaşlar oynasın yaşa. Olmayın yolunuzlar olsun, yoldaşınız halk olsun, olmayın. Baktı olsunlar. Dost degeni olsun, sağman barsın, yapsın barsın. Sağman barsın. عيد الصفري يا لا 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 يا لا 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 وصوت ووطي أما بكري يا لا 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 يا لا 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 لا
Emmeten bakılarım sizlerinki. Beçelerim. Sizler için emmesi. Beçelerim, çağlarım, aktıklarım olsun nasip olsa. Ne gelemem. Yar yar bilan kelinchak kelmish kuyov uyiga. Yar yar bilan kelinchak kelmish kuyov uyiga. Kuyov tomdan qan sochar yiqilgudek bo'yiga. Kuyov tomdan qan sochar yiqilgudek bo'yiga. Go'shangaga kirar yor oq libosin avaylab. Go'shangaga kirar yor oq libosin avaylab. So'ngra yolg'ondan yum yig'lagaymish ataylab. Hay hay o'lan jon o'lan kuyov kelsin taxt bilan. Hay hay o'lan jon o'lan kelin kelsin baxt bilan. Kelinning atrofida yangalarning yo'q tinchi. Kelinning atrofida yangalarning yo'q tinchi. Derlar kuyov oyog'ini bosib qo'yma birinchi. Kelin poshsha kuyovni asal bilan choylaydi. Kelin poshsha kuyovni asal bilan choylaydi. Quldam kuyov jo'ralar derazadan poylaydi. Hay hay o'lan jon o'lan kuyov kelsin taxt bilan. Hay hay o'lan jon o'lan kelin kelsin baxt bilan. Kelinchakdan qalampir munchoq isi taralgay. Kelinchakdan qalampir munchoq isi taralgay. Bir-biriga termulib o'rtada baxt yaralgay. Shum yangalar pichirlashi quloqqa chalingaydir. Onalar yaratganga baxt so'rab yalingaydir. Onalar yaratganga baxt so'rab yalingaydir. Shunda ham kelin kuyov xayoli bo'linmaydir. Hay hay o'lan jon o'lan kuyov kelsin taxt bilan. Hay hay o'lan jon o'lan kelin kelsin baxt bilan. Gümdek saya versin, gümdek meyve versin. Baldan şirin olsun, ömürler olsun yoldaşları. Hem çocuklarım öylerine gülüp oynayıp gülüp geçsinler. Allah'ım beğensin, beğenen beğensin. Buyur şükürlere çumuldurup söyleyin. Düşük toylarında oturmak nasip emeyiz. Kuyov sho'rlikda endi turmush tashvishi. Bir boshi ikki bo'ldi bir ishi.